Ana mehribarlar, bugün yukarı dereceli hizmatları bilen, süýji tagamlary bilen Yedigen toy mekanına zähmet çekýän Turay doganymyzyň ýaş toýy doglan güni. Ona şoň ýörükde Yedigen toy mekanynyň agdyby işgärleri öz kärdeşlerine, ýagny Turay doganymyza Yedigen toy mekanynyň adyndan ýörükde süýjilik tortuny naşylyda sürprizler taýýarlapdyr. Äger gyzykly pursatlaryny Nazjyhun video studiýasynyň ustad operatorlar tarapyndan size götürler. Bizden daşlaşma. Yine sanıca minutun Turay doganymyzy doglan günü bilen gutlaýar. Bu senin doglan günüň gutlaýar, gutlaýar. Jan sağlyk hem uzak ýaşy dileýär, dileýär. Ýylgyr ýaz bowdaklary ýatlaýar. Değişýär, gülüşýär, tortap çaýlaýar. Happy, happy birthday, happy, happy to you. Happy birthday to you. Gutlaýar ýaş toýun. Happy, happy birthday, happy, happy to you. Happy birthday to you. Gutlaýar ýaş toýun. Ama Turay doganymyz şonki ýaş toýuňyz bilen, doglan günüňiz bilen tüýterekden gutlaýar, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Anar siziň mehriban kärdeşleriňiz, ýagny Yedigen toy mekanynyň agdyby işgärleriniň adyndan ýörükde siziň doglan günüňizde, ýaş toýuňyza süýjilik tortuny taýýarlapdylar. Ana gowşalar gelin. Gülki bolsun, şatlyk bolsun her günüň, her günüň. Bütken işe ýanynda sen her günüň. Bugün sebäbi doglan günüň. Happy, happy birthday, happy, happy to you. Happy birthday to you. Turay doganymyz sizden öz kärdeşleriňize aýtjakladyňyz bar bolsa başladylar. Sana sağ olsun. Aydan Yedigen toy mekanı işgärleri hem sana sağ olun. Sana bakmayın. Sağ olun. Sizin janyňyz sag bolsun, işleriňizde üstünlük artyp edýär. Bugün menin doglan günüm, bolajak bir köşe çuwun. Bugün menin doglan günüm, näme islese etjek köwün.